Yine yaşına yetmedik, çünkü çağım var. Hayış kömeğe edinler. 8 çağanın enesi Gülşat Hamrayewaňy birinji bilen işden çıkardılar. Ondan soň ýaşap ýören öýüni elinden aljak bolýarlar. Bu waka Çerjek şäherinde bolup geçýär. Elimden işim aldılar, hiç satsız kaldım. Bana sereden adam yok. Çeri sut beni bu şu caydan çıkart koltukları. Gülşat bolan wakalar bize şeýle düşündürdi. Çerjekde dokma senagatyny degişli ýüpek öýnümçiligiň pile kelepleýçisi bolup işleýän Gülşat Hamrayewaňy Ahmet adly teknik işgär ahlakdaş teklipler bilen onu rahatsız edip başlapdyr. Rahatsız edijini şikayet edip ýüpek öýnümçiligiň başlygyny ýüz tutupdyr. Emma ondan insanlyk derejesinde bir jogap alyp bilmändir. Ondan soň şäher häkimligine ýüz tutan Gülşata, häkimligiň işgäri bolan Gülnara Hudaýberdiýewa utanç berji sözler jogap ýokmunda dolanypdyr. Ganjyk guýrugyny bulamasa köpek ýüzüne düşmez diýen Gülnaranyň sözleri Gülşat üçin umyt berji bolmandyr. Onuň hakyny gorajak ne bir gurama, ne de bir şahys bolmandygy üçin ýüpek öýnümçiligi işinden iň soňunda gysylyp çykarylypdyr. Gülşat we onuň 8 çağasynyň başyna gelenler bu ýerde de utormandyr. İşden çıkarılandan soň hastahana düşen Gülşata nätanş belgiden jan gelip oňa tez wagtda öýünü boşatmagy tapşyrylypdyr. Ine şu nomer vilayet häkimlik. Men özüm hastahana düşdüm. İnfarkt nadiliniýede ýatdym. Şu nomerden maňa jan geldi. Öýü boşatdyp. Sen öýü boşatmasan men sen çağalaryňy, goşlaryňy alyp köçe zyňaman dep ugrajat etdi. Indi bolsa hiç ýerde işlemeýän Gülşat iň kiçik 8 ýaşynda bolan 8 çağasy bilen günde öýünde çykarylmak haýwat edilýär. Ve ine mähkeme daly bilen silahlandyrmagyna garamazdan näme sebäpden öýden çykmagy gerekligi barada gönümel düşündiriliş berilmendir. Emma 5-nji öýler dolandyrş edarasy bu adalatsyzlygyň arkasynda durandygy bize ma'lum boldy. Muňa kaziýet işleri bilen meşgullanýan Ramaz adyndaky şahys bizi 5-nji öýler dolandyrş edarasy goýanak diýip öz agdy bilen gurrun berdi. Eýemden elektrik üçinçiligi kesilen öýüň ýagdaýy hem öwürlük güllär. Köne Sowet gurulşy bolan bu öýde ýaşamagyň özi hem howply görnýär. Muňa aramazdan näme üçin 8 çağaly bir enany ol öýden iş edip çykarjak bolýandygy uly sorak alamaty bolup galýar. İşini ýitirenden soň öýüni hem ýitirmejek bolup hemme ýere ýüz tutan Gülşat Hamrayewaňyň ýalwaryşlary jogapsyz galdy. Türkmenistanyň sözde döwlet diýilýän ähli gurulşy 8 çağaly işsiz galan bir enanyň daşyny gabap, onu düýtmüýd etjek bolýarlar. Elimde işim yok. İşsiz kaldım. Şu bar öymem elimden alacaklar, köçeye çıkarıp koyacaklar. İş sorap baratman, işen veren yoklar. Turda bir jağa vardım. Özün iş tapı gel, son işe alamız dediler. İş veren yoklar. Kömek sorasam kömeğe eden yoklar. Hiç kanaka hissa da. Bulara ne bakacağım bilemek bu çağalarıma.